Birlenji bölek hormatly ahundadymyz Molla Abdurrahman ahun tanytengli tagsirin murda we öllere nezir aýtmak jaiz diýen petwasynyň jogaby ýasy. Allame-i Abdülgani Nablusi diyen bir beyik danışmendimiz geçipler Hanefi mezhebine fermaş ediyor. Evliyaların barıp da kabirlerine teberrük etmek, on kabirlerini sivelapşon teberrük etmek, salihlerin kabrine varıp ziyaret etmek ve şoların nezir aýtmak. Ya Evliya Allah, men zindanım sıksa sana bir koyun aydiyan, ya inhalekem men şi keseller utulsam sana bir koyun aydiyan, ya falan zadım sadaka veriyen nipte. Şihilli nezri diyenler, olorun nezri sadakadan mecazdır dip. Hamiden we musalliyen. Hormatly Molla Abdurrahman ahun tanytengli tagsir Abdülgani Nablusi rahimahullah'nyň awliyalaryň mazaratlaryna wafat eden welileriň kabirlerine ziyaret edip welilerin kabirlerini nezir aýtmak jaiz diýen petwasyny umumillet Türkmeniýa jaiz diýip petwa berip dursun. Wa halanki Abdülgani Nablusi rahimahullah'nyň şol petwasyny Allama Şami rahimahullah reddedipdir. Mana ahundada kulak tut. Wa alam enen nezra allazi yaqa'u lil amwat min aktharil awami wa ma yu'khadhu min ad-darahim wash-şam'i waz-zayt wa nahwiha ila dara'ihi al-awliya'il kirami. تقربا إليهم فهو بالإجماع باطل وحرام فتوى شامية إكلنجي جلد 139 sapqa. Ve bilgin bişek nedri ki vaqi bolýar öller üçin ekser awamlardan we ol zady ki tutulýar dirhemlerden we şem we zayt worugandan we şekli zatlar ýagşy welileriň kabrlaryna şol kabrdakilere takarrup we gulay bolmak üçin bes bişek şol amalyň özi batıl we haramdyr. Murda we öllere nezir aýtmaklygyň batıl we haramlygyň wejlerini hem Allama Şami rahimahullah tahrir edipdir. قوله باطل وحرام لوجوه منها أنه نذر لمخلوق والنذر للمخلوق لا يجوز لأنه إبادة والإبادة لا تكون لمخلوق ومنها أن المنذور له ميت والميت لا يملك ومنها أنه إن ظن أن الميت يتصرف في الأمور دون الله تعالى ويعتقاده ذلك كفر فتوى شامية إكلنج جلد 139 sapqa. Murda we öllere nezir aýtmaklygyň batyl we haramlygy bir näçe wejler üçindir. Şol wejlerdendir bişek şol nezir aýtmakdyr mahluka we mahluk üçin nezir etmek dogry bolmaýar. Näçe şol nezir ibadatdyr we ibadat dogry bolmaýan mahluk üçin. We şol murda we öllere nezir aýtmaklygyň batyl we haram wejlerindendir ki bişek menzur lahu, ýani nezir aýdylan meýit we murdadyr. We murda we öle nezirge malik we iýe bolup bilmeýär. We şol murda we öle nezir aýtmaklygyň batyl we haramlygyň wejlerindendir ki eger guman edilse bişek meýit tasarruf etýär emrlerden Allah Taala. Ve şuna aqide edişlik küpürdür. Hemçinan Allama Abdülheyleknevi rahimahullah murda we öllere nezir aýtmaklygyň haramlygynda Şerhul Waqaýanyň haşiyesinde tahrir edipdir. Allama Abdülheyleknevi rahimahullah Hanafi ulamalarynda bir sukka we mahkem kişidir. Petwasy muridi taýit adamlardandyr. إن النذر الذي يقع للأموات من أكثر الأوام كأن يقول يا سيدي إن رد غائبي أو أوفي مريضي أو قضيت حاجتي فلك من الذهب والفضة أو من الطعام أو الشمع أو الزيت كذا حرام لكونه نذرا لمخلوق ويحرم أكله. أمدة الرعاية حاشية شرح الوقاية برلنجي جلد 318 sapqa. Bişek nedri ki waqi boli öller üçin ekser awamlardan goya ka aýtýar: "Ey meniň serdarym, eger getirilse meniň gaýybym, ya apiýet berilse meniň keselime, ya eda edilse meniň hajatym bes bardyr saňa. Şekilli tylla okumuş, ya şekilli taam, ya şekilli şam, ya şekilli zeyt worugan. Şol işleriň özi haramdyr. Şol nediriň bolanlygy üçin nedir mahluk üçin we haram bolýar şekilli nediri iýmek." Hemçinan Allama İbn Necim Misri'l Hanafi mütewaffa 970 Hicri Bahr Rayiq adlı kitabında murda we öllere nezir aýtmakny batyl karar berip tahrir etdir. Ve emmen nezr allazi yenziruhu ekserul awam ala ma huwa müşahadun ka en yekuna li insanin ghaibun aw maridun aw lahu hajatun zaruriyetun فيأتي بعض الصلحاء فيجعل ستره على رأسه فيقول يا سيدي فلان إن رد غائبي أو أوفي مريضي أو قضيت حاجتي فلك من الذهب كذا أو من الفضة كذا أو من الطعام كذا أو من الماء كذا أو من الشمع كذا أو من الزيت كذا فهذا النذر باطل بالإجماع. بحر رايق إكلنج جلده 520 sapqa. Ve emma nezri ki nezret ýoşony ekser awamlar ol zatga binan ki şol müşahat we görlendir.
Goya ki bolýar bir insan üçin gaip ya maryz ya bolýar şol insan üçin bir hajat-ı zeruri. Bes gelýär bazı solahalaryň ýanyna, bes aýlandyrýar sitirini öz kellesine, bes aýtýar ey meniň fulan serdarym, eger getirilse meniň gaibim, ya apiýet berilse meniň maryzymga, ya edaýilse meniň hajatym bes bardyr saňa şekilli tylla, ya şekilli kumuş, ya şekilli taam, ya şekilli su, ya şekilli şam, ya şekilli zeyt warugan. Bes şol nedir batyldyr bil icma. Hemçinan muhakkik faqih Şeyhzada Hanafi mütewaffa 1078-nji hijri öz kitaby Mecmuul Enhurda murdawa öllere nezir aýtmakny batyl we haram karar beripdir. وَعَلَمْ أَنَّ النَّذْرَ الَّذِي يَقَعُ لِلْأَمْوَاتِ مِنْ أَكْثَرِ الْأَوَامِ وَمَا يُؤْخَذُ مِنَ الدَّرَاهِمِ وَالشَّمْءِ وَالزَّيْتِ وَنَحْوِهَا إِلَى ضَرَائِحِ الْأَوْلِيَاءِ الْإِذَامِ تَقَرُّبًا إِلَيْهِمْ فَهُوَ بِالْإِجْمَاعِ باطل وحرام. Mecmuul Enhur 1-nji jildi 376-njy sapga. Wa bilgen bişek nezreki waqi bolýar murda we öller üçin ekser awamlardan we ol zady ki tutulýar dirhemlerden we şem we zayt warugandan we şekli zatlary ketde welileriň kabrlaryna şolara takarrup we golay bolmak üçin. Bes bişek şol nezr bil icma batyl we haramdyr. Hemçinan İbn Necim Hanafi mütewaffa 1005-nji hijri En-Nehrul Fayiq şerhi Keniz Daqayiqda ýagşy welileriň kabrlaryny nezr aýtmak barada tahrir edipdir. İnnen nezrellezî yaqa'u min ekseril awami bi en yatiya ila qabri ba'zi sulaha'i ve yekshifu sitra qailen seyyidi fulanin in rudda gaibi ev ufiya marizi ev qudiyat hajati felaka min el-zahabi ev el-fizzati أو الطعام أو الماء أو الشمع أو الزيت كذا باطل إجماعا. النهر الفايق كلنج جلد 40 صفحة. بيشك نذريكي واقيبو لأكثر أواملردن شل طريقة بناءً ki geliyor bazı salihlerin kabrlarına ve açıyor sitr ve ferdane. Aydan halatta meniň fulan serdarym, eger getirilse meniň gaibim, ya apiýet berilse meniň maryzymga, ya edaýilse meniň hajatym bes bardyr saňa şekilli tylla, ya şekilli kumuş, ya şekilli su, ya şekilli şam, ya şekilli zeyt warugan. Şol işleriň hemmesi batyldyr icmaen. We hemçinan nezir li gaýryllanyň haram we narwa we nadurusliginde köp fetwalarda gelýär. Hazreti Hekimul Ummet Mevlana Muhammed Eşref Ali Tehnevi rahimahullah'nın İmdadul Feteva adlı kitabında hem nezir li gayrillanyň batyl we haram we nadurust liginde gelipdir. Wa alam ennen nezrellezî yaqa'u lil amwati min ekseril awami we ma yu'khadu min ad-darahimi weş-şem'i weż-zeyt ve nahwiha ila dara'ihil awliya'il kirami taqarruban ilayhim. فهو بالإجماع باطل وحرام. İmdadul Feteva 5-nji jildi 529-njy sapga. O bilgin bişek nedriki waqi bolýar murda we öller üçin ekser awamlardan we ol zady ki tutulýar dirhemlerden we şem warugan we şekilli zatlardan. Ýagşy welileriň kabrlaryna şol welilere gulay bolmak üçin pes şol nezir bil icma batyl we haramdyr. Hormatly ahunda da faqih hazretleriň mu'tabar Fıkıh Hanefiniň kitaplarynda gelen açyk batyl we haram işni, ýani nezirli gaýrylany jaiz diýip merdimge tawsiýe berip dursun. Hormatly ahunda da seniň bul işin gaty ýanglış we iştibahdyr. Baýat hormatly ahunda da böyle iştibah petwalardan elçek täki iki dünýäde surhroý we kamýap bolaryň ýanak. Ve minallahi tawfiq.